Türkmenistan'da degişlilikde sowuk howa şertleriniň saklanýan döwri döwlet işgärleri ýene-de awaza ýollanma satyn almagy mejbur edilýär. Geçen ýyllardakylardan tapawutlukda häkimetler işgärleriň täýakçylyk zorlugyna dogrudanam gidendigi barada delil soraman, diňe tölek talaby bilen çäklenýärler. Hadarın kenarındaky awaza syýahatçylyk zowlugynda her bir vilayete degişli we onuň adyny göterýän ýörite mihmanhana bar. Olaryň dolandyrşy we üçünçüligi şol vilayetlere degişli. Sewetleriň häkimetleri ýylyň dowamında deň çalyş möhsemi bolsun bolmasyn büdjetçileri bir hepde möhlet bilen bu zowluga ýollanma almaga mejbur edýärler. Dip bu ýagdaýlary golaýda bastan geçiren büdjetçileriň biri gurrun berdi. Onun sözlerine göre ýollanmanyň bahasy 700 manat töwereginde bolup, degişli daranyň ýol başçylary her çärekde awaza gitmeli işgärleriň sanawyny düzýärler. Ol ähli ýol we ýaşaýyş harajatlary bilen bir hepdelik diň alsyň 2000 manatdan hem aşýandygyny, häzirki ykdysady krizisde munyň özlerini gosmaça agram döredýändigini hem belledi. Bu talapdan boyun gaçyrjak gumanyň ýok. Ya satyn almaly ýa-da işden kowulmaly. Geçen ýyllarda ýollanma alanlar degişli mihmanhanada dinç alandyklaryny tasdikleýän kepilnamany hem görkezmeldi. Indi bu talap ýok. Ýolbaşçylar esasy tölegi geçir, gidip gitmezlik eýem öz işiň diýerler. Deyip söhbetdeşimiz gurrun berdi. Azatlyk radiosunda pul serişdesiniň anyk haýsy edara kärhanalarynda ýygnalýandygy barada dogry maglumatyň bardygyna garamazdan hopsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçüligi ma'lum etmekden saklanýar. Bu aralykda söhbetdeşimiz büdjetçileri mejburi ýollanma satyn almak boýunça basysyň bir tarapdan degişli mihmanhanalaryň dolandyrşy üçin pul çekmek bilen bagly bolsa, beýlik tarapdan hökümet mejlislerinde awazanyň uly meşhurlugy eýedigini görkezmek isleginden ugur alynýandygyny belleýär. Türkmen häkimetleri awaza zorlugynda göwne jaý dinç alyşyň gurnalandygyny delil hökmünde bu sebäp üçin resmileşdirilen ýollanmalary mysal getirýärler. 2021-nji ýylda döwlet habar serişdeleri şol ýylyň may aýynyň ahyryna çelini awazada dinç almak üçin 2257 ýollanmanyň satylandygyny habar berdiler. Soňky ýyllarda Türkmen hökümeti awaza milli täýakçylyk zorlugynda mihmanhanalary, akwaparklary we beýlik disgalary gurmak üçin millionlarça Amerikan dollary möçberinde serişde harçlady. Türkmen mediasy bu ýerde ýurt raýatlarynyň we daşary döwletlerden gelen täýakçylaryň dinç almagy üçin ähli şertleriň döredilendigini aýdýar. Şol bir wagtyň özünde azatlygyň ýurt içindäki habarçylaryň sözlerine görä, awazada dinç alýanlar adatça hyzmatlaryň hilinden, internetiň yaramazlygyndan, bahalaryň gymmatlygyndan we ulalar üçin tomoşalaryň, güýmenjileriň ýeterlikli däldiginden, şeýle-de köp ýerde surat almagyň gadagan edilýändiginden nägile bolýarlar.